Berklen şunelwa? Şu täze gelen oglan bar işe. Bawan oglan. Awa. Wa. Şu da alyp geçäý diýdiler ýol oglan. Öňe barar da o. Ýok, bir sady oglanla alyp geçäýler. Baş oňa da toýaýyp ondan. Bolýa jaňetde geldik Ha, diýdi dost jaňetde. jaňetde. Yo bölüm maşgul şoňa garaşmar da o. Gayrat etdi, gayrat. Kuwatsan gelenler bide. Owo şu aqwara taňýanyna durs. Tiýdirak çykaber. Hawa. Gördüm ha. Sao mà chơi cần chuột thôi. Sağ ol Zigi. Aleykümselam. Olma. Yürü. Oh. Ya mawjim. Futbola var ýa-mı? Üstü başyň näme? Restorana var ýa bir gowjy geýinna o. Rahat ülkeye aydma. Barmy baş maskara etjek bolýarmy? Bar geýin o, bu kim diýdir o? Öyle bir mut garaşaýyn onu. Derrewrak gole. Futbola var ýa-mı? Gowjy geýinna. Üstü başyň näme? Restorana var ýa? Yo, onda näme bir geýinsin da o. Ya da aýratyn istin o. Soýa şonu ýalaşykda baryp bolmaz o. Barýas, siz giri berin. Şolary alaladyr. Gödöwräge diýdiň aýda. Kuwatsan. Siz gidiverin ha, men eşiklerimi tükleýänçem biraz wagt gerek bolar. Aýna etdiň aý. Siz hem garaşdyrmaýyn. Yo. Häzir gelýär sen time bolupdyr. Akça köýnüňi tükläp dur, häzir gelýäs. Böyle. Bir eşik magazyny bar gaýda. Ýör. Ýör, giňirak bol. Ýör ani. Chuột tay, formasyon ve kostüm gerek tercih. Oho, Kuwatsan töýütjekkämi? Me, şunu gey. Yo ha. Gey dostum, gey. Alhany täzat nesip etsin. Senem gaýtararsyň ýankyňam diýenlerni gaty görme. Ol aşak düşber geýne. Garaş ýaklaşardy. Adamyň bar mätäş dady hoş sözdür. Hoş söz aydın. Depesine täç bolar. Dirilikde aydın diri käsilaň. Kim bilip dur. Bir ýyldan soň giç bolar.